Salam Yalqın TV'nin aziz tomaşaçıları. Bugünkü programda Dr. Abdulhalik Miskinyar'ın hakkında malumatlar berip ve onun güzel goşqylaryny siz mehribanlar bilen bile paylaşacak. Bayram ağa oğlu Dr. Abdulhalik Miskinyar, Faryap vilayetine degişli Garamgol uluswarlygynyň aşaky 6 bölek obasında sene 1367 Hicri şemsi ýylynda ýakty jahana göz açyp, ýaşaýyş akymynyň birinji adymyny ardan bolmaly. Miskinyar 7 ýaşyna ýeten soň 6 bölek obasında ýerleşen oba medresesinde klasik şiwede bilim almana maşgul bolup, 11 ýaşyna ýeten soň 6 bölek ibtidaýa mektebine de 3-nji sınıftan goşulyp, 7-nji sınıfa çeli ýatlanan mektepde okuýup, 7-nji sınıfy uly üstünlikleri bilen gutaran soň maşgylasy Faryap vilayetynyň Döwletabad uluswarlygynyň Qurayş obasyna göçmek ýoluny alýar. Miskinyar hem ata watany bolan Qurayş obasyna göçüp baran soň 8-nji sınıftan ta 9-nji sınıfa çelli Şehit Abdurrahman lisesinde muasir okuwlary bilen gaty çyrmaşykly masruf bolýar. Abdulhalik mektep lisesini gutaryp Mazar Şerif şäheriniň döwleti universitetine lukmanlyk ýani direktorlige sinowdan geçip kämiýap bolýar. Dr. Abdulhalik sene 1398 Hicri şemsi ýylynda direktorligi gutaryp, häzir Faryap vilayeti degişli Döwletabad uluswarlygynda direktorlik wezifesine dowam berýär. Direktor saýyp lukmanlyk gapdalynda çeperçilik bilen şiirler ýazýar. Şiirlerining bir nemunesini sizlere okap berjek. Gelin birlikde diňleň. Henüz hem şol gaýgy, henüz hem şol gam, yakamdan elini üzen yok henüz. Yürekdäki hasret, gözümdäki nem, şat bolup gülmegi dözen yok henüz. Şol köne arzuy hälem derekläp, kezip ýörün iç sirmi bürekläp. Işk behrinde tolkunlary kürekläp, baxtymyň gemisi yüzen yok henüz. Şiirimiň tanabyn gaýgy gam gyrkyp, kafiyeler gaçdy derdimden gorkup. İlhamyň perisi titreyip ürküp, kalamym şat goşgy ýazan yok henüz. Hergesek ertäni eýleyip wada, erteler tükenmän geçdim men sada. Ayak elim güýlüp, meňzep seýýada, şol baglap ýöreni çözen yok henüz. Miskin diýer gitmez baştan hyýaly, bilmen kaçan nesip eder wusaly. Näz edip dodakda şiirelen baly, men üçin bir gezek ezen yok henüz. Yazan Dr. Abdulhalik Miskinyar. Unuş berip dinläriniz üçin minnetdar.